Dünyada bir-birinden tapawutly medeniyetler ýaşaýar. Bular ýüzyllap dowam edip gelýän anançlary we däpleri bilen tapawutlanýar. Käbirleri hayran aldyrjy bolsa-da, käbirleri ýüregimde agyrtýar. Bugün bolsa men size dünýäniň dört bir tarapynda ýaşaýan, hayran aldyrjy we ýüregimizi agyrdyjy däpleri we desturlary eýe bolan taýpalar bilen tanıştyrmak isleýän. Zenan sünneti diýip bir daýyşdyňyzmy? Elbetde, ýani erkek sünneti diýip bilýärdi. Ýöne Afrikada, Orta Gündogorda, Aziýanyň käbir ýurtlarynda zenan sünneti diýilen bir zat bardyr. Bu däp käbir ýurtlarda ol zenanyň, ýani zenan sünneti edilen kişiniň durmuşa çykmagyna taýinligini görkezýän bir däp hükmüne garalýandyr. Käbir ýerlerde bolsa zenanyň jinsiýetligini azaltmak üçin kem edilýär. Käbir ýerlerde bolsa zenanyň genetiki bölüginiň arasda saklanmaly diýen bir ýalňyş düşünje eýe bolanlyklar sebäpli edilýär. Bu edilýän ýalňyş däp Birleşen Milletler Guramasy we UNICEF tarapyndan bütün dünýäde gadagan edilenler. Bilişimiz ýaly biziň öz ýurdumyzda hem her ýerlerde toylarda zat edilýän däpler bir-birinden tapawutly. Germaniýada bolsa şular ýalak bir däp bar. Bu däbiň ady polteraband däbi. Bu däpde toýdan öň geliniň we oglunyň dostlary, dogunlary, ýani garyndaşlary tabaklary, jäşleri, stakanlar döwýärler. Edilmüň meňdeşde bizde gelin anjy bilen öýe girjek mahaly oglany bilen bilelikde aýaklary bilen bir tabak döwdürýärsen. Yani bu da şoňa meňdeşirak bir zat. Bu da durmuş gurýanlaryň bagtly bolmagy we olardan erwet ruhlaryny uzak tutmak üçin edilýän bir däp diýip kabul edilýär. We Germaniýada bu edilýän däpde şular ýalak zat da şol döwlen tabakdyr, stakandyr, jäşleri gelin bilen oglanyň öz arasynda. Bu bolsa gelin bilen oglanyň öz arasyndaky ara gatnaşygy güýçlendirmek üçin edilýär. Indiki duralgamyz bolsa Hatay. Hatay'ın käbir ýerlerinde durmuş gurjak gyýdylar toýdan bir aý öň her gün şol bir wagtda aglamak mejburnadyr. Bu edilýän zat bizi hayran aldyrsa da maşgalanyň geçmişinden bugünle çelli gelýän bu däbe hormat goýýanlyklaryny görkezmek üçin edilýän zatdyr. Toýunaçy az wagt galsa şonda geliniň ejesi, enesi, jorolary, zady hem ýani garyndaşlary da adam şol aglamak däbine goşulýarlar. Indiki duralgamyz bolsa Taýland. Taýlanddaky Phuket Vegetarian Festivalynda gaty gorkunç zatlar bolýar. Bu festivala gatnaşýanlar erwet ruhlardan uzaklaşmak, erwet ruhlardan öz bedenlerini arasalamak üçin ýangaklaryna, ýani çekkelerine, ellerine, bedenine, ýani fizik taýdan agyr görkezip biläjek ýagdaýda pyçak, iňne sokýarlar. Fizika agyrynyň üstü bilen ruhumyzy arasalaýas diýen bir düşünje eýe bolanlyklar üçin bu däbi, bu festivaly geçirýärler. Indiki duralgamyz bolsa Braziliýa döwleti. Braziliýadaky Satera Mawe taýpasy ýaş erkekler kämillik ýaşyny, ýagny özüniň ulalanlygyny görkezmek üçin gaty gorkunç bir synagdan geçýärler. Bu synagda içinde yüzlerce zäherli garynja bolan ellerin içine ellerini sokturýarlar we ol ýerde minimum, yani iň azyndan 10 minut ellerini elle içinde tutmalary gerek. Bu däp olaryň gaýdusuzlygyny we çydamlylygyny barlamak üçin edilýän däpdir. Indiki duralgamyz bolsa ýene gaýdyp geleliň Hataýa. Hataýyň Yao taýpasy dünýäniň iň uzun saçly taýpasy diýilip kabul edilýär. Bu taýpanyň zenanlary 16 ýaşyna geleninde saçyny kesýärler we bu saçy ömrü boýu saklaýarlar. We durmuşynyň belli bir wagtyna, ýani ömürleriniň belli bir wagtyna bu 16 ýaşyndaky aýran saçlaryny oraýarlar. Bu taýpa üçin uzun saçly bolmak saglykly, ruhy taýdan saglykly we bereketli bolmak nişany hökmünde kabul edilýär. Şu ýerde meni hayran aldyran iki sanak taýpa bar. Bu taýpalaryň birini men öz sosial media, ýani Instagram, TikTok sahypalarymda hem paýlaşypdym, ýani gowy görülmede alypdy. Bolary bu ýerde de siz bilen
paylaşayın idi. Bunların birinde Vudabe adlı bir taypada Gravel adlı festival geçirilýär. Bu festivalda erkekler yüzlerine qızıl, yaşıl, ak, gök renkli boyawlar çalýarlar. Bu festivalda bolsa zenanlar özlerini yani yoldaş gözlemek üçin, yani tay tapmak üçin bu festivala gatnaşýan erkekleri yarışdyrýarlar. Bu yarışa gatnaşan erkekler gözlerini, dişlerini ortaya çıkarmak için olara belli bir nişanlar çekýärler. Bu taypadaki erkekler bu festivalla özlerini saylatmak için sagatlap dans etýärler. Bu festivalla maşgalasy bolan zenanlar bu festivala gatnaşan erkeklerin arasından birisini halasa, onun bilen hem maşgala gurup bilýändir. Bu däpler dünýädäki maşgala gurmak temasyna düýünen gawat gelmeýän hem bolsa, bu taypada zenanlaryň söz haky gaçýokordur. Meni hayran aldıran beýleki taypa hem Indoneziýada ýaşaýan Minangkabau taypasydyr. Bular Sumatra adasynda ýaşaýan 4 milyon ila tolan bir taypadyr. Bu taypada esasy rol zenanlardadyr. Meselem aýdaýyn, öý, toprak, maşyn, ulaw, pul hemme miras zenanlara değişlidir. Erkekler toydan soň geliniň maşgalasy bilen bile ýaşaýarlar. Erkek çağa yetişenden sonra eni öýüni terk etýändir. Zenanlar maşgalanyň we jemgyýetiň lider kabul edilýändir. Erkekleriň roly ýokmu diýip sorasaňyz, bar. Olar dine, dini we siýasy temalarda rol oýnaýarlar. Maşgaladaky iň garry zenan bolsa, şol maşgalanyň baş tutanydyr. Ena taýrylşan ýagdaýynda çağlar enide galýandyr we bütün miras ýene-de ene geçýändir. Zenanlar öz ýoldaşlaryny saýlamak mümkinçiligine ýedirler. Gudaçylyklara daýdanmazda bolsa, mysal üçin bizde oglan gyz tarapy gudaçylyk edilýär, dämi? Olarda bolsa gyz tarapy oglana gudaçylyga gelýär. Bu tema hakkında sana oturup vermeli, sebäbi giňdir dünýä diýerim. Şolar ýalak. Dünýäde bir-biriniň tapawutly däpde sura, ananja eýe bolan milletler, halyklar, taýpalar bardyr. Men amanhym. Indiki videomda görüşençek. Şu taýdasynan bellek geçeýin. Kanalyma mundan soň has köp videolar paýlaşarym, nesip bolsa. Bu sebäpden like goýmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy, kanalyma agza bolmagy unutmaň. Indiki videomda görüşençek, hoş, sağ olun.